En başlık bolup soňra taksist bolagdy. Muňa seredýär o barman pul galmady. Ya. Kreýedini ara klient. Muňa serede o ýetişe. Şunu mapçyt alayım näreska. O. Salam dogan gowy ýagdaýlar. Salam dogan Sneydak 15 koymenere. Bolya men aslında kreýedim ok. Alkydayım bolya. Menim aslında taksaklamak ýöne siz tapýaňyz şo ýeri. Hawa tapýan onnaşmant bolya menä. Agy ýüzüňe tans bir higilek. Tanşornýaň. Dogan özüň taksy bolsa oňa seretkideýdi. Ne dogan? Şu Sovetska urlayan Hudaý berdiýipden. Sovetskadan savkozna urulmaly. Indi kelek gelende biler ýa-da. Men aslında hiç ýyl kreýedim o. Men başga adam. Savkozdan disne tarawa urulýan dogan. Düşündireýin. Günü üstüne disneň agdyna barýan. Ana otada seret 10 bew közden ördüýüp duranlar ene seret. Ýerite sen goýdular strelka wakyp duranlar. Ene dogan. Bu da 10 bew közden giýirleýän ýer, aňarsam disne. On mäsman beray. Men ýürümmandyň ýönündeki azrak gurlaýda gaýrat etdi. Yine 20 versen opsi lalam bolup bolýar. Men bäniň başyny tanýanmyn. Men adym beray. Salam Arslan ağa, gowy ýagdaýlaryňyzy işläp ýörseňizmi sagaman? Howajym gelýär sagamanza. Aleykümselam gomjym sen? Wi Arslan ağa, oduran alasam sagama adym mersen tanýan, men başlyk zat diýip tanýaňyzmy siz ony? Ha, şomy? O menne bawan ol işleýär. Maşyny moýka berdim äkdip. Şo diýdim şey diýip. Hemen. Haçan gudoçuluk uğratyan? Evet, uğratsa. Yön ertir diýäňe. Sen yön ertir diýäňe, men bajym durmuşa çykarjak bolýar. Bajymam durmuşa çykarjak bolýar. Ejem de amra adi şoňa. Näme? Olar men kimde bilen ogaýdy ana. Men aten gidip bajyňla bolýar, sen bir minut dursa düşün. Bir minut dursa düşün. Hem ras parça kablaşıp gelirmi? Sen bu bunlar sekretlerini bilemek bilýärmi? Ha men şu gidip bara bajyňy diýipsen bana ýerinden kalmaga kadar bolýar düşündiňmi? Şu bajyňla ýür çözüşmäne. Ýür diýär. Bolan näme taýýy? Taýýy diýip aýdaýman la. Bolan näme da gorkýanmy? Maňa gorkma diýdiler, bilýärmi? Köp söýdäňler, düşüňmi? Bolu mena bari problema çöp berenmek ele yok hiç şeyle. Arkayın bolun sen. Arkayın oturuverin. Bolu 10 minut koyun bari yan. Eşyanmı? Bolu jan elem. Eşyanmı? Nerede? Kıyım maskala mı? Kimde? Çünkü geçerler lan. O düşün şartlar. Yürü. Sen dinle var ya, dastan yine düşünün mü? Dinle teresin. Dinle teret. Uşak bolýarlar öýtýän. Bilýärdim amla erkekdigini. Erkekdirlemeň gidim. Hana gelýärler, çöpdirler öýtýän. Kime versen sana ver bacı. Bakytly bolsun ya aslanım. Ýöretim men. Uçtum. Uçak gökçögülli. Düşünmedim näme boldy. Nere maşynyň açary? Al, jigime degme. Men durmuşa çykarmaly adamymmy? Bolly bacı. Kıyıdan geçtim konu. Senin o adam yoktur la. Yür. Resul söýgüýmez hiç daha çalışman näde? Durmuş şeýle de näme etjek? Sen bacı. Aýtdym men sana. Resul biziň söýgüýmez satmaz diýip. Ay Resul. Kasına bir de. Bacı. Kırdı da yoktur ama senin ha. Ha bolly sağ koyuyordum onu men. Assalamu alaykum millet. Ersar şivesi bilen Tejen şivesine. Tejenden ho teke şivesinin teke şivesinin tapawdyny ýene de dowam etýäs partyky. Bu edek hemmeler improvizasiya. Men sözler bilemok. Göni ýahtan näme bolsa şoň tejençesini aýtýan. Tekeçesini.
Aytdan. Bulam satırsa neme artarsafına aytdan. Böyle çok koyayım durun dedin ne? Benim tayin akıldı Mehmet Ağa'da. Ben görürüm. Bol. Haqiqiy Türkmen diline de tercüme etmişken. Bu başka dil Türkmen dil tercüme etmek. Türkmen dili bu. Ne haqiqiy Türkmen dili verdi. Yana bir iki sanık Türkmen dilde sözler var. Bir 5-6 sanık. Dinle. Bas yaz. 5-6'dan ko'rsatlar ya. Dinle. Birinci söz. Desmal. Yo, ol Türkmençe söz değil ol. Besma ne abi? Desmal. Bu Türkmençe sözden ben bunu boynuma alan yöne bize mesela şu özbeklerden gelen özbeklerden Türkmenleşkeden bir nemesi alınma sözler deyip fikirden o. Manisini ama biliyor ama fikir edecek olkar ne bop bile. Mal bir rahat ol. Yok. Desmal. Günü. Yo. Satsa. Desmal demek trapka var. Sıfır yani eline ağzına şunu al öylerde bol yaraymış ya. Salfetka. Salfetka da yöne. O küçücük biliyor ama elin süpürür yazık anşona. Siz ne diyorsunuz? Palatinsa. Sizinkinden Türkmençe mi düşün? Desmal na o. Eğer de Türkmenistan'da var desmal diyecek mi Palatinsa diyecek mi diyse desmal. Palatinsa şunu o ayttan çan ya da kityan o. Düşünce adamlar Palatinsa düşün desmal düşün mekimin mal ya. Yo yöne hays. Yo yöne odan rak böyle desmal. Ana bir üç küçük söz yalak böyle bu alınma söz. Kova başlamadın sen. Böyle ikinci sözden var gideceğiz. Ersarıdır. Şimdi bu ersarınkı. Batumlu vasfında da var. Yo. O ne yani gel sokma bana. Bu yok. Zeng. Bunu biliyorlar, çok kişi biliyorlar zaten. Zeng, bilmem o. Zeng demek, poslan demek. Post. Ne için postlan diyen dostlar zeng diyorsunuz? Zenglen diyoruz biz mesela. Nereden geldi o zenglen? Olamaz dökürdüm. Malkum gayet postun da zenglen. Zenglen tigir sürüyordum ben yaş kalmadım. Yok, Serhat bir daha da düşün. Ersarı şives. Men haqiqiy ersarı mesela men 3 arkam 4 arkam. Toşun belli ol ya. Yo, to'g'ri ko'rdim men odatdir. Yöne problema shunda. Biz multicultural yani Türkmen wow, multicultural. Dır. Kirki yani Beylik Küpek yolunun esas yolu bolun üçün yani bizde Özbekler, Kırgızlar var, bizde Kazaklar var, Tacikler var, bizde Yevreyler var, Uruslar var. Biz Türkmenliğini yitiren bir millet oluyor. Yok, ol mitislerken yöne men meselem öyle olmalı yani Özbeklerim kan bizde yani bizde yaman kan millet var bizde biliyor ama şu şiven içinde ulanan üçün men şunyalık kurulan. Ondan sonra Novruz değil, Novruz Evrey. Böyle devam edeceğiz. Çang. Ol Xitaycha, Wing Chong Cha. Çang. Bizler kurmetmesene. Çang demek, tozon demek. Mesela üyün içi çanglaptır deyəs, tozonlaptır deyil. Şu Türkmenistan'ın var, benim fikrimce 5 vilayetinde varsan tozon neysen düşünürler, yani dine kerkaya varsan çang deyirler mi? Yok, kerkaya varsan da şu tövrükler bizle var, tövrükler düşünenler. Ba diyecek bu yani bizde şoňa sözler var, üç köşecek yani. Balkanlar siz aydınlar sizde çang var mı? Çang Balkanlarda da. Daha sözler bilir yani. Devam et. Lie, yalan. Yok, o lie, o İngilizce diyem, o ne zaman? Lie'den öyle yasadım. Ha, no lan. Palçık. Lie Mesela ben biliyorsun, su bilen toprağın katışığına ne değil ya? Palçık değil. Lie değilmeyen bile? Lie değil ya şu. Ya, nerede lie değil ya? Ben bizde diyoruz, biz lie diyoruz. Yaman ansa sözüm, seyret 3 tane harf lie. Ne meni biliyor musun? Süpürge. Süpürgen bilen. Ne mi? Susa. Ha böyle. Oo, sağ. Sev, yani süpürge yalnız. Süpürgen sen ol bir zaman üstünü süpürplersin. Sen susa bilen mesela kuchnya süpürgen o. Susa bilen dasalın süpürle. Kuchnyanı süpürgen mi? Süpürge bilen kuchnyanın çanlarını alıp biliyorsun. Alıp biliyorsun. Çok koy bol biliyorsun. Indi qara. Aşna. Ne aşnam? Yaxşı mı? Dost mu? Ha. Dost. Ne gördün? Bu yine özbek söz. Aşna diye sözden geliyor. Bu toçnu özbek. Sebebi benim fikrimce mağtum bolam dost diyen dedim kadi yani. Yaran diye. Ya da şepe. Şepe sözün manası biliyor musun? Geçen gezek video çıkardık ha. Şive aradak video çıkaran videomuzdan bize Musa Yusuf cevap veriyor. Benim ağam sağ ol ağzına sağlık diyenin velin mesele der şepe deyip yazdı. Benim gitken Türkmen bolmam şu söz bilemok. Ene dilime yazık koyan şepe demek dost yaran demek eken. Devam edeceğiz. Ne diye biri komentarlarda satır diyen çünkü sen bastırıp böyle diye. Benim çok koy. Indi qara. Yok o sen. Bir satır bir qotur. Böyle. Sen Edith Khan aytmalı bol. Böyle dirdinden de setil. Setil? Hava. Yo nerede? Setil de sudaşan. Bar ene maytyo bana. Yok. Setil ene maytyo bar mallara. Aytyo del aytyo. Aytyo. Enem aytyo del. Enem bana mallara su mallara bir setil su ver diyor. Bedre. Ana gördün öğren ya. Xuday saklasın öğrenmeli etmesin ol yönü bedre. Ha o yönü. Edilon kabul edip bilen vedrodan geldi orsan vedro. Böyle. Mence.
To, Hudaý saklasyn, kellem her hillat. Mence de yatağınız yoktunuz mu siz gecelerine? Tapcan. Hava. Mence diýän. Mence. Hava. Peşehana var. Peşehana siz tamam bizden anlanı. Yo, ondan siz anlanok. Biz sizden kendi adalmadık da. Yo sen dinle peşe diyen söz ne için yoksularda bizde peşe var. Ne bilen peşe? Peşenem. Çivin. Kiçi. Bizde çivin var da çivin Çivin diyen. Onda belek çivine ne mi diyorsunuz? Beylek çivin. Yok bir çivin var. Belek ne mi diyen? Beylekim var. Tizin üstünde yürüyen. Ne mi? Sinek? Sinek çivin ha. Sinek çivin. Ne? Sinek. Böyle sinek bilen çivin mi? Hava sinek bilen çivin. Peşe bilen çivin. Hudaý saklasyn Allah'ca. Onda ne için peşehana diyen? Sebäbi çivin diýär. Çivin giriyor, no peşe giriyor. Peşeğini koracak, kol şu peşelerden koracak o peşehana. Peşehana onu şeýle diýsen sen mesela hana diýmek bir topurdadyň toplanan ýerdir ama Musa Yusuf'yň çöz. Hana diýmek onu peşeleriň toplanan, çivinin toplanan ýeri bolýarmy şotaý? Hava da şunda toplanma atay. Ay sen ay. Böyle saya. Sayk däli. Esselamu aleyküm. Saya men şuna hemensin. Saya. Krasovka. Yok kovasa. Kölege. Ha. Sayağında. Sayavan ne Sayağında. Sayavan. Şol nemesi. Ana sayavan. Ana sayavanın. Şol. Şu üstüne yapılan neme var ha? Näme? Men de oturup münçesin. Bilmem ama saya diyorsa tabii sayavan değil. Yok sayavan ne sayaň daxildir var. Ya düşündür oturayım da yok diyor da. Öyle tagara diýem. Tagara. Hudaý saklasyn tagara. Näme bak ya. Hiç mesela yaşlığında tagarada suya düşüp görülmedin mi? Köl. Tagara. Bizde näme diýilýär bilen latok diýilýär. Latok başka zat. Qara mesela näme diýotyn. Tagaranın içine salıp ejen hiç yuğundurmadın şey. O näme? Näme diýilýär? Näme? Bir muçuqaýdy. Bizim sözümüz var. Tagara. Diýdiň ha? Näme diýilýär da şoňa siz kommentarlarda belläk geçiň ýöne menen bilýän. Legen içine salınýar. Legenin içinde sen kirem ýuýan çağaňa ýuýan. Hawa. İkisem şomurda atylýar, ikisem kirja. Çağaňam da şunda guratýan. Legeninden soň. Böyle işi bilýärmi? İş kapy. Olmarlylarda da var ýöne iş kapy. Böyle en gowy sözüm biri Badring. Bad boy. Ervetcan. Türk İngilizce terjime. Badring kerkiller. Badring näme? Badring xiyar bolýar. Xiyar? Sen badring onda xiyar. Xiyar o. Badring. Yani en gowy sözüm şuň içinden ende lüboy adamyň gowuryandyr. Aydanda da oğdan adyna gara. Göş. Göş näme? Göş mi? Göş. Gediýotyn. Göş diýmek et diýmek. An bir sözlemde getiren maňa. Bir kilo göş getirip berme ama. Ba, 10 ýarlyk da. Näre getirme sana göşüň barmy? Öýüňde. Göşü nähäre ýoňuzmy? 10 ýar söz ýok. Ba. Ya bam. Göş et bolýar. Daha şeýle. Hawa. Çotda toşny bilen o göş. Dowam edeyinmi? Anyň soňkyny. Parpız. Ya bular var sözler alýarlar. Ha garpyz diýdi, döş diýdi. Olaryň bir harpyny ýetgetýärler. Mesela döşden göş ýasa, garpyzdan tarpyz ýasa. Bolýar hem saya. Dur tarpyzyň näme o? Ekin näme? Bular diýär özçe bir dildir ötsoň türkmen bil diýär. Sizler gurşalyp alyp galypsyňyz ortada bilýärmi? Şo siz digen okýandan şeýle. Hawa siz şoňa galypsyňyz şo takyk türkmençiligi gapdyr şotaýdy. Siz bolsa ýewrey bolupsyňyz. Yo, sen maňa deýme ona. Men teýme gurkas bilen näde gurkas diýene ýok, gurkas bilen. O ýok. Ýewreyler ditköş göläm. Ýok, diňne. Tikeç näme? Tiken zat. Ýok, keç. Nanyň üstüne urýan ha şeýle. Neme goýýan? Neme meselem Güç bir diýilýärmi? Dograma edeňde şeýle petir çörek edýär. Şonu petir etmek üçin şeýle basylýar, şonmy şol? Hawa şo çörüň üstüne goýlar. Dürtgeç diýilýär da size. Biz dürtgeç diýersen näme diýjek? Tikeç. Elbetde hala, yana bul elbetde hala. Mun boynuň alay tikeç. Wala iň ahir kysy şol. Piyaz. Piyaz näme? Piyaz soğan. Men piyaz ýemek diýilýär da. Sarımsak näme diýýär? Sarımsak, ha. Çesnok. Ne üçin sarımsak ýetgetmediňiz mesela? Bro, mesela niýe diýmediňiz? Yo. Go point. Yani seret mesela şunu diýjek bolan. Yok, käbir owaşlary allyňyzda öýdüňiz. Käbir owaşlary allyňyzda öpkelýäňiz. Tarpyz näme o? Sen aýtdan geçen mesela jorap diýdiň, dogry dämi? Biz jorap diýen söz bilýäris. Men mesela maýdan wagtyň bilýär, düşünýärdim. Kirkide ulanýan şiwelerimiz başga uje. Ýöne mesela maňa bir gep jorabym diýip aýtýarlar ha. Men düşünýärdim, jorap näme diýen bilýän. Kisäňe näme diýen? Kise bolýar bizde. Sizde jübi diýilýär. Ama biz kise diýýäris şoňa. Kise. Näçe sany siller diýäňiz? Kise diýip bizde näme? Yo, bilemem biziň türkmenler şoň sa harpyny gowara, sermaýa. Yo, mena sermaýa diýjek. Sermaýa. Ha. Aýsy ortada. Sermaýa. Yo, diýjek bolam, düşünýärmi? Aýtdan sözlerini men bilýän. Biz taýyp bilýänsiň. Ýöne biziň özümizin aýraty şeyler. Biziň nisi öwrenşim. Oğudun bolany. Öwrenýäňiz. Bola sen. Inde oğudun bolany. Türkmen kelme aýtýarmy? Türkmençe öwrenmäsin.
Sen de oğdum bana nok broşun yalı. Her milletin millet deydim ben yanlış. Anladım. Düşündüğümden Ferhat canım tanıdıdır değil. Başka milletin. Yo. Her şäherin diýeli, her özüň neme welaýatyň özüniň bir şiwesi bar. Oğdum bolan nok ýana baý bolamyz okmy biz? Men fikrimçe mene baýlyk görýän şonu. Meselem, onda näme pattyk diýen söz barmy? Pıttırlap. Yok, pattyk meselem ýomutlaryň aýakgaby giyýän tapçykasyny aýdylýar. Şıppyga bar. Olar ýöne telewizor gözleýänmi diýär. Gözleýän da gözlemek. Zevkle, gözlemek. Şo gözleýän. Meselem oğdan, yo diýjek bolýanym şiweler oğdan zat. Menen de sen aýyrjak tekan aýyrjak. Oğdan da ýöne sen kurs merkezine öwrenmek üçin näçe pul berdin şu türkmenlerine öwrenmek üçin? Bir direkt geplemey. Günüň aşagynda bızık etdiň. Suwuňy dadyň ýokmy? Bak конечно. Men öwrüm tünýem oklaýbyr lastiçka. Vay. Şeýlelik bilen islen wagtyň suwam içip bolýar. Reklama edi. Maňa reklama däldir ýana bu bilýände. Bolt maňa karaçy reklama pul beren ok ha. Men öwrüm içem. Sen içiver. Karaçy ben Bolt getirdim. Özüm ha. Indi men şolan gözüne düşecek olup her ýyl kontent etdim, gözüne düşülmän geçdim. Tag etdiňmi? Tag etdiň. Yo köpleç edem ok özleri uğratsın diýip adamlar bilýärmi? Tag etdi o tag etmesen. Bolmaň geçdi. Bizim ondan mundanymyza da sponsor gelen o. Sponsor kendi. Aslında bar o. Biz alamız oga. Geçen ama gerek däldiýdik ha. Part 3 isleýän bolsaňyz kommentarlarda bellek geçik. Ýatdan çykaran sözüm ba olsa kerkiller özüňiz ýazyň, men ýene de bellek goýaýyn. Ýakup bilen dowam edelim. Siz has advanced kurs merkezlere giden bolsaňyz şo sözlere aýdyp beriň bide. No. Görüşençe adamlar sağ olun. Yine bir gedik sizlerle Nowruz'dan Bolt. Evrey. Davay. Jacob.